Qazaqstan döwletiň meşhur şahyry Abay Kunanbaýewiň 180 ýyllygyna bagyşlanýar. Meşhur şahyryň bir goşgusyny türkmen diline terjime etdik. Goşgynyň ady Bilim tapman öwünme. Bilim tapman öwünme, orny tapman bagyrma, şatlanyp boş gülüp oýna gidip ýitirme. 5 sadyňdan gaç dostum, 5 sadyňy ýakyn tut, adam bolmak isleseň köňül ber, düşün. Gowa ýalanmaktanjy, erjeň mal sowurjy, 5 düşmanyň bile ulum, talap, zähmet, çuň pikir, rehim, kanagat. Gör bu gymmaty. Eger erwetlik görseň, ýigren, köňlüň soňa saklan sen, gowy bolsaň öwren, aňaňa sal pikir et.